Näge ýatyp sen? Eý, ülkesi abat, mülküne magrur, Mülküň bakasy ýok, näge ýatyp sen? Eý, ykbaly bidar, döwlete mesrur, Döwlet wepasy ýok, näge ýatyp sen? Şirin jan riştesi tende osaldyr, Nebsiň bir megsesdir, mal bir asaldyr, Dünýä aby sildir, ömrüň bir saldyr, Ömre ygtybar ýok, näge ýatyp sen? Tagat bir dergaha ýoldur basgançak. Işiň beýle bolsa durma sen anjak, Ogul-gyz, mal-u zen saňa asgynjak, Goýmazlar gezmäge, näge ýatyp sen? Pelek saňsar daşyn saňa atypdyr. Zemin aždarhasy paýyň ýuwtupdyr, Ajal tiz oragyn golda tutupdyr, Binurbatdyr, biçer, näge ýatyp sen? Magtymguly, işim ahy-zarydyr. Bir mükemmel äriň hyrydarydyr. Dünýä ahyretiň keşdekäridir. Tohum saçyny gör, näge ýatyp sen?